Bismillahirrahmanirrahim, Subhatil Azzin, 97-ci sefer. Ina bi yonki behsten ceda, beylek, pir-i qol vermeklik lazım zəruri bir-rahnaman, bir-yolko qaziyan, e, bir-rahnaman qolmakla gerikligini beyan edecekler. Pir-i qol vermək. gel ey talib budundan yud i tariqi kabayi maksud i gel ey talib Allah, ey Allah talan isleyen, ey mu'min, ey sofididin, budundan yud i bu bi dunyanin mashgalatindan yud bu ursin, bi dunyanin lazayizlarindan yud i tariqi kabayi maksud i ursin, maksud bolon kabanın, Kabe-i yani Hudayin yolu da, Hudayin yolu da yörüysen, yani ahli suluk bolup Yana... da Hudayi tapmak istesen, dedigi. Yine şeyle bolsan, yine zahirin şeriat bilen bedesen, batinin de tarikat bilen bedepte, için daşın pek aras dedip de Hudayi yakinlaşacak bolsan, ibadatın lezzetinden dağıtacak bolsan, bir iş et izza. Qadam qoysan, o eger bul wadiha, qolungni tavsira uh, wal hadiga ina qadam qoysang bul vadiga diyen bul oyga yani bul tariqat yoluna girjek bolsang buni istaras va tariqat yolunu bir e, uh, oy yemeng deshetje şoňa girjek bolsang qolungy ogul uh, tavsir yani özüňden özüň hiç kas az peşi hoç çizi neşot hiç ahan hançeri -han tizi bir özüň bir hiç bir da, de para ahen ödü bir çakı yapacak bol bilmeye bayet bir ustanın körüğünü girip, biçip çekişlenip sendanın üstüne yencilmese senle bir pirin eline var yencilmesen ödeyen ödün bir mergub insan bol bilmersin dedi. Ina oğul kolunu tapşır hadiga tapşır. Hadinin hakkında hadi murşidin bolmaklığın hakkında Peygamber Aleyhisselam gepleptir bir gep hadis. Ina herkesin murşidi yok. Ina Uh, dini naqis deyipdir. Dini, dini, dini yoq deyipdir. Ba hadisi ta'vil etdir bir adam murshidi bolmasa dini kamil deyildir deyipdir. Ya Hazrat Sheikh bas uh, Bayezid bastam aytdir. Mallam yakun lahu sheikhun fa sheikhu ash-shaytan. Bir adamın sheikhi bolmasa, piri bolmasa, onun pir şeytandır. Şeytan her yeri üydir, yörür deyipdir. Ina piri kamil bolsa şeytanın seni qoruyup bilər deyidigin. Pes Hudaydan qayridan dinin ösmekligi üçin kömek gerekliligini bildirdi. Ina musulman dogonlar yene bir zatlar aydylar men we iyyaka nasta'in dip iyaka taqdim bolupdir nasta'inden hasrını bildirýär faqat tenden kömek talap etmeli bu taýda fa fa Allah ýaraýtdy Hudaidan gayri meselen pirden ne kömek talep etmeklik buyurulan zat meşru zat değildi. Pez otadı ol ayanı oquyyı musulman doganlar. Fasahat belagatına girsek e, İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İyyake nesta'inin e, hasri hasri ezafi, Yani putlardan kömek talep etmekdir Hudaidan. Hasri mutlak tel. Eger hasri mutlak tisek Onda şu insanın başaryan zatlarını hiç bir bir adamdan kömek talep edip bolmaya. Mesal bir adam man bir kade çay ber dipde de bolmaya. Şun Hudaýdan kömek talep etme, ol Hudaý däl. Ya ina peýgamberler kan zatlary aýdypdyrlar. Inne bi aýtsak bolýanym şu hasr, hasri haqiqi da, haqiqi bolsa hiç kät hiç kätden kömek talep edip bilmeýär. Hiç bir şagird ustatdan kömek talep edip başarmaýar. ina ola ödeki ayamız hasri haqiqi diysek ina Qur'anın xud özün aytdı billahi minash shaytanir racim taawanu alal birri wat taqwa na xud xudayın öz aytdı taawanu na kömekçi bolun qawluğa wala taawanu alal alal ismi wal udwan ismi udwana kömekçi bolmaŋ diýipdir qawluğa kömekçi bolun eger öýdäki hasra haqiqi diyfig we na qawluga kömekçi boluň diýip duran geňe ammalardy. Inha musulman dogallar ştaadan al mali dersemizçi, Hudaýdan gaýri bolup duran inha pir ewliýalardan nä kömek islep ibadatyny lataiflerini oýundyryp bilersin. Hatta mezhep basymat Hazret Imam Adam rahmetullah aleyhler, tasawwuf işläpdir. Ahyr 2 ýyl, ahyrky 2 ýylygynyňda inha aýdyalar Hazret Imam Muhammad Baqirdan tabeýyet edipdir dip, Ina shonna maruf karkhi diyan e uliya diyish Hazreti imam adam diyish ne goribdir, ya imam halin ne chukdibdir. Shonna hazreti imam adam rahmatullahi aydan kefi, imam karkhi naqlit dia, laula kas sanatan, la halakan nooman dibdir. Laula kas sanatan el akhiratan, la bi Bağışlanın hal laulas sanatan el ahiratan. Laulak kaf tamışta laulas sanatan ahiratan lehalak en numan. Ahir kikil halak bolort dip. İmam Karhi'nin deyişinde mezhep başımız şuna aidiptir. İna pes bir pire kol verilmeklik insanın batini lataiflarının oyunmaklığı için gereklidigini bildirdi. İzde düşünüp beriye Muna barmaklık bilen dinden çıkmaklık değil, pir tutunmaklık bilen dinden çıkmaklık da, bud peresti de, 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 Hatarlık yerlerinin sani yoktur. Yine hatarlık yerleri, yerlerinin acip bir dat, acip bir yoldur, gen bir yoldur, yoli, payani yok, tökönüvi yok. gidi vermeli o gotup bolmali awtat bolmali nemidanam chelten bolmali öz maqamatyny giyinse bilinye Bunlar zawqi dil bilen aýdyp bolmaly ýöne hatarlyk yerleriniň sany ýokdur adam her an mümkin adaşsyn her an hatarly yerleriniň beter sansyz hatarly yerleri bar adam ayağyny taýyp çöplap gitsen gidi vermeli talap qalgan usal rahi adamda halakat chahidur her bir qadamda ina munda da istara va talab qilgan talab edilen shol yoqliq yani hissida da bu zatlar zavqi adam deyaniz ma'naviy zat ki qalban bilinyan zat bul bir zavqi da tadib bilmel zat mal lam bir adam dat masa bil bilmez ina faqirlik fana bolmak yol tasavvuf yol Halaqat Sahider, yani Halaqat Sahider her bir qadamda, adamdan maksat pata, her bir magamda. Tasawwufda oniki magam ma dipdir. Her magaminda şeytanın qətaratdır vücudu ba dipdir. Heç kəs bidulü şeyh-i kamil axirqi pella basıp bilmez. dipdir, qutbiyyətə yetib bilməz. Ənha, pir-i kamil insan axirqi magamatlarına barjaq bolsalar, tokman pir-i kamil gerekli dip. azize şarhında aydıptır. Azap yoldur tamami mehnet uğrenç, velikin her karışta bir nahan genç. Yine azap yoldur sofçılık yolu, tesavvuf yolu. Yine pire kol verip, batini işlemek yollar, azap yoldur tamami, hemmeci evden akhara mehnet renç. Yine bil yola giyilen adamlar, mehneti fihi lezzati diyeler. Mehnet, bi yolda lezzettir diye. Ha. Velikin her qarışda bir nahan genç. Yöne her bir qarışta bir giyli bolup genç badır deyipdir. Ina, awliyanın maqamatları, rahları, yolları beter qiyin, ağırçılıq. Yöne her bir maqamında bir giyli bolup turan ba. Onu dil bilen aydıp bolmuyor. Çün zauqi. Mellem yaduk, lem yaruf diye de. Bir adam datmasa da onu bilip Ina sofalar yarda öt pirinden sorapdır öngçak baranna Şeyh Habibullah'dan. Göngül dersin soal ettim bir erden, talat tuftan sorma bir yerden. Ina bir erden diyeni pirinden sorapdır yürek ders ne hili, batini ders ne hilli sofluk ne hilli kalbın oyonşu ne hilli sultanı azkar ne hilli sir bilir ne hilli Onda talattuftan dedi, sorma bir sorma dedi. Biz zavqi dedi. Bilal ma sen özünni yaxşılara qatmaqunça, o şerbet balından datmaqunça, özün yaxşılara qatıp da pir sofluğa girmesen, o şerbetinden dalıp dadıp bilmesen dil bilen tövsif edip bolmaz diye. Ene pirçilik, sofçılık yol şeyle. Yöne her bir qarışda bir nahan giyildi gençtiyani bir mağam ba, bir hudayi yakinlik ba, bir kurup ba, dedi dedi so Şu yola girsin, vusal bi khuda, vusal bi rizayeti khuda ansat bolor diydigi. Uşal genci nahan zeminde, muhayyadir qarak çiler keminde. Ina şol genci nahan yatan zeminde, yerde, o da kalp bolsun, ina yürüğünde zikri kalp, ser, hafi, ahfa, Lataiflar oyanıp da şol edilen yerleri ki bolsun şolar muhayyadır. Yani hazırdır. Garapçı yani oğurlar, kaltamanlar bu tada kaltamanlar murad inha zatlardır dedi. Yani şeytanlardır. Şeytan şutalarda bağdır dedi. Inha pir kamil şu so zatlardan sana necat verir. Şol oğurlar qovup, yolun açıp geçirmekle koyulyan Pir-i kamil gerektir. Pir-i kamil tesarrufatlar bilen Elha musliman dağanlar pes Allah can de bir piri kamile gol berip deni şonun kömegi istimdadı bilen inşallah tey edib. ibadetin lezzetinden datmak netibetin musulman dağanlar yine bir e, ders almalı dağıtlarımız var. İnha namaz okuyat fikirlerimiz başka yere git diye. İnha ibadetlerimiz de şeyle. Eğer biz kalbimiz zakir edip bilibilsek, beher başı okuyan namazlarmyzy özümiz lezzet alar. Ibadatyň lezzeti ýany, yani, ibadatyň özüri ýany yani, hiç bir zatda hödir ýokdur. Emma şon datmasak, ýene gynçylykdyr. Şun haqında bir Imam Muhammed, Imam Malik rahmetullah keplepdir. Imam Malik rahmetullah aleyh Maliki mezhebiň başy birde adaydypdyr. Men tafaqqaha, pes şi sofçylyk ulama alimlara beter gelişikli, beylik adamlara da gelişiklidir. İnan Muhammed'in bir aydın sözü var. Men tefakkaha ve lem yetesevvef fekat tefessaka. Bir adam fakih olsa, ilmi şeriyet okuysa, zahir okuysa, tesevvuf işlemese, ilmi batin işlemese, kalbin zakir etmese, pire kol vermen, fakat şeriyet okuysa, fakat tefessak olan fasık bolar, kutpesent olur, ödün hem mekisten mafok görür, hem alim görür. Alimin, ilmin, muktazatı ne mi? Ilim diyeni bir suu mengdeş et diye. Suu ne? pes bolsa suu pes eçete git diyendir. Ad, adam tefakkuh edeni adam tesavvuf etmedik. Bir büyük biler, özün mutakabbir biler. Ilim onda yatmaz. Muktazay ilme vera emel etmel fasiq adam olar deyiptir. Ikilencisi. Umen tesavvufa velem yetefakka fakat tesendak, tesendaka. Bir adam tesavvuf işlete, fakih olmata, şeriyetten khabar yok, zadi yok, Dini bilmeldi. Dini bilmen durup tani tarikata yavuşsa fakat bu adam inha bir zatlara aldanıp dinen çıkamaklığı da taş değildir. Dinen çıkar deyiptir. Zindik bolar, kafir bolar deyiptir. Ve jama'a cemaa bir adam şikidin cemaatle fakat tahakkak. Haqiqat alim şu adamdır. Hem tarikatını üşürte hem şeriyetini üşüren adam şu adamlar hakiki adamdır. Elhamdülillah bizim ustadlarımız şu ahirki cümletindendir. Allah tofik versin.